Men näme üçin şu videonu etmek kararı geldim. Öňem aýtdym, häzirem ýene gaýtalýan. Bir aýaly garşy şeýle bir topar bolup siz oturup çykyş etseňiz, bir aýaly şeýle çykarsaňyz, özüm liçkasyny zadyny ýa-da bir aýalyň aýdan sözlerini hapa gepledi, ýene bir zat etdi, ýene näme etdi. Birinciden siziň näme üýtgeşiňiz bar ol aýaldan. Hemmäňize utanmany onu da bärde aýallarym üýşüpdirler bu topar. Utanmany bir aýaly çözdüňiz. Şoňa siz geroýstwa diýeňizmi? Şonu siz gahrmançylyk gördüňizmi? Siz özüňizi uly gördüňizmi ýa gowy topar gördüňizmi şunu edeniňizden? Näme üçin siz haramzady başgalary eteňiz şu zatlary? Näme üçin üýşüp bir aýaly garşy etdiňiz? Uje ýaşyny ýeten aýallar şeýdip pesligini görkezip otursalar ýa bir aýala garşy erkekler bilen otursalar, biziň aýallarymyz, käbir aýallarymyz onu gutoran eken. Hemmäňizem töhmet we hapa zatlary çykarmakdan başga zat bileňizak. Hani siziň türkmençiligiňiz? Siziň türkmençiligiňiz aýallar şeýtnem etmekmi? Näş kemine değişdi. Kemine sene ýam näçe gezek şeýle dursun. Sen başda özüň oňur kemine. Aýallara garşy söwüş etmedi. Bir topar bolup oturup. Siz erkek bolsaňyz, siz bir aýaly garşy beýle çykyş edip oturmurdyňyz. Topar bolup, ýygnançy bolmady. Gepçiler ýalak bolup. Size çigit vermeli boldy. Başga işsat gerekde. Siziň erkekligiňiz aýaly düşürmek. Dogry dämi? Mene şeýle gördüm. Geçen ýylda Mersina ötdin. Ýöneşsiň şu eden hereketiňiz iň pes hereketi. Şoň üçin siz aýallary vоспитать etjek bolmaňyzda özüňiz başda erkek edin. Erkek galmada Türkmenistanyň şeýle efirler edip otursaňyz. Türkmen erkeklerine pazor. Näme üçin diýse siz diňe aýallar bilen görüşip otursyňyz. Şallywalyk geýinde, köýnek geýinde onu heleýler ýalak bolup, urkaçylar ýalak bolup bir topar gep edip oturup onu labaçkada oturup. Şu menne siziň hereketiňiz, şu menne siziň görüşiňiz. Hakyky erkek bolsaňyz, siz aýallary degmersiňiz.